Salam mehriban adamlar. Yurdumuzdaky we dünýädäki täzelikler bilen tanışdyrýan Türkmen portaly Kepdäniň täzelikleri. Kepdäniň täzelikleriniň şu sanyna. Türkmenistanyň prezidenti köpçüliklen velosipedli ýürüýüşe gatnaşdy. Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisi geçirildi. Türkmenistanyň prezidenti Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi we beýlik habarlar. 1-nji ýylyna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary Taňryoğlu Atahalyň hemde welaýatleriň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdun owa hojalyk toplumyna hemde welaýatlaryna alınıp barýan işler bilen baglanşykly meseleleri garaldy. Welaýatlaryň häkimleri dowam edýän mögsümleýän owa hojalyk işler barada hasawatlar berdiler. Şeýle hem bütün dünýä velosiped güni münasibetli welaýatlarda geçiriljek köpçüliklerin sport şäherlerine taýýarlyk görülüş hemde şu ýyl açylyp ulanylmagy berilmegi meýilleşdirilýän meden durmuş we önümçilik maksatly desgalardaky guruluşyk işleriň barşy barada hasawatlar berildi. Türkmenistanyň prezidenti hasawatlar diňläp, häzirki wagtda dowam edýän mögsümleýän owa hojalyk işlerini şu ýyl açylyp ulanmagy berilmegi göze önüne tutulýan desgalardaky guruluşyk işleriniň ýokary hilli ýerine ýetirilmegini gözegçilikde saklamak hemde bütün dünýä velosiped güni münasibetli dawralaryň ýokary guramaçylykly geçirilmegini üçin etmegi tapşyrdy. 31-nji maýda Aşgabatda her ýylyň maý aýynyň soňky ýekşenmesinde giňden bellenilýän Türkmen halysynyň bayramy münasibetli haly we haly önümleriniň sergisi hemde Türkmen halyşynaslarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 26-njy mejlisi geçirildi. Sergide durly görnüşli halylar, haly önümleri, haly dokamagyň ýygy derli görkezildi. Mejlisde çykyş edenler Türkmen halysynyň dünýädäki meşgurlygyny artdyrmak ugruna döwlet derejesinde alınıp barýan işler barada durup geçdiler. Mundan başga da ýurdun ähli günjegine duşuklar, sergiler, alma maslahatlar, dörözçülük bäýteşikleri, konsertler we beýlik çäreler giň gerim bilen ýaýwanlanyrly. Şeýle hem Türkmen halysynyň bayramy münasibetli Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken permanyna laýyklykda ustad halçylaryň 15-sini Türkmenistanyň at gazanan halçysy diýen hormatly atlar dakylly. 3-nji ýylyna Türkmenistanyň bütün dünýä velosiped güni giňden bellenildi. Bu halkara bayram münasibetli Aşgabatda geçirilen köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşe Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Prezident Serdar Berdimuhammedow velosipedli ýürüýüşiň badal galýan ýerine uly ruh welentlikde garşylandy. Sunugat ustadlary aýdym sadyk kompozisiýalar bilen çykyş etdiler. Soňra döwlet başçylygyny köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşe badalga berdi. Ýürüýüş paýtagtyň Çanwyl şaýol bilen Bekrew köçesiniň çatyrygyna ýerleşýän velosiped binasynyň ýanyndan badalga aldy we ruhyet köşküniň ýanyna tamamlandy. 3-nji ýylyna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň ak pata bermegi we ýaşyllaryň bismillah bilen ýurdun ahal, Lewak we Mar welaýatlaryna galla orogyna guramaçylykly girişip 2026-njy ýylyň bu mögsümine dawaraly ýagdaýyna badalga berildi. Galla orogyna girişmek dawaralarynyň çägini maslahatlar, aýdym sazy çykyşlar, owa hojalygyna bagyşlanan sergiler, muzeýlere, medeni taryhy ýadygärliklere gedelençler guruldy. Dawaralaryň dowamyny orok mögsüminiň ilkinji iş gününe hatda pawutly zähmet çeken gallaçy kärençilere Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan sowgatlar goşurly. Balkan we Daşoğuz welaýatlaryna galla orogyna 10-njy ýylyna girişler. 4-nji ýylyna Türkmenistanyň prezidenti ýaragly işleriň belen terkerde başly goşun generaly Serdar Berdimuhammedow döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisini geçirdi. Mejlisde ýurdun hary we hukuk goraýjy edaralarynyň şu ýylyň 5 aýyna ýerine ýetiren işleriň netijelerini seredildi. Mejlisde ilk bilen döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary, goranmak ministri Gunnogdyýew, soňra hary we hukuk goraýjy edaralaryň ýol başçylary gözegçilik edýän düzümlerini şu ýylyň 5 aýyna alınıp barlan işleriň netijeleri barada hasawatlar berdiler. Prezident Serdar Berdimuhammedow hasawatlar diňläp, hary we hukuk goraýjy edaralaryň ýol başçylaryna degişli tawşyryklardyr görkezmeler berdi. Mejlisiň dowamyny Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly işleriň belen serkerde başçysy Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň kaziýetleriniň kazylaryny wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hemde olara hüner derejelerini bermek hakkında resmi nama gol çekdi. 4-nji ýylyna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň vice-prezidenti, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümdary Türkmen Türk toporunyň Türk tarapynyň başlygy Jevdet Yılmazy, şeýle hem Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary işe Wirler geňeşiniň ýerine ýetirji direktory Erik Suardy kabul etdi. Duşuklarda özara gatnaşyklaryň meseleleri barada pikir alşyldy. Hususan feodal ykdysady hyzmatdaşlygyň iki taraplaryň gatnaşyklaryň esasy uğurlarynyň biri bolup durýanlygy
aýdyldy. Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasy bilen dürli ugurlarda täze tehnologiýalar we ilmiň iň soň gazananlaryny ornaşdyrmak hemde ykdysadyýaty ýygy derli döwre wagtlaşdyrmak babatda halkara hyzmatdaşlygyna aýratyn üns berýän bellenildi. Şeýle hem Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň kampaniýalary bilen netijeli gatnaşyklaryň pultalandyrmagyny gollaýanyny we işewirler geňeşi tarapyndan anyk teklifleri garamaga taýýardygyny aýtdy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine ýurdun degişli ministrlikleri we puwdoklaýan edaralary bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň arasyna resmi namalar gol çekmek dawaraty geçirildi. Taraplar Türkmenistanyň hökümeti bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň arasyny bilelikde maliýeleşdirmek boýunça çarçuwaly alalaşyga gol çekdiler. Mundan başga da Qadiýet ulgamynyň sanlaşdyrylmagy, saglyk goraýyş, maliýe we bilim ulgamlaryna hyzmatdaşlyk bilen bagly resmi namalara gol çekildi. 5-nji ýylyna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde şu ýylyň 5 aýyna ýurtda alınıp barlan işleriň jemleri jemlenildi. Ilki bilen mejlisiň başlygy Dünýä Gözel Gulmanowa şu ýylyň ýanwar-maý aýlaryna ýerine ýetirilen işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gödekçilik edýän düzümlerine 5 aýyň dowamyna alınıp barlan işler barada hasabat berdiler. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlar diňläp, ýurdun durly toplumlaryna alınıp barlan işler bilen baglykda degişli ýol başçylara anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. 5-nji ýylyna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurda tapar bilen gelen Azerbaýjan Respublikasynyň medeniýet ministri Adil Karimaliýni kabul etdi. Duşuň barşyna bellenilşi ýaly Türkmenistan bilen Azerbaýjan Respublikasynyň arasynda iki taraplaryň gatnaşyklar syýasy, diplomatik, sowda, ykdysady we meden insanperwer ugurlarda işeň ösdirilýär. İki taraplaryň gün tertibini meden insanperwer hyzmatdaşlyk aýratyn orny eýeleýär. Şunyň bilen baglykda söhbetdeşlikde bilelikdäki meden çäreleriň ähmiýeti bellediler. Bu çäräniň medeniýetiň we sunugatyň durly ugurlaryny tejribe alşmaga ýardam berýän, şeýle hem duşukda medeniýet günleriniň şäklerine geçirilýän sergileriň, konsertleriň, şahyrlaryň we akyllarlaryň döredjiligine bagşlanan alma maslahatlaryň ähmiýeti bellenildi. 1-nji ýylyna çağalar gorama halkara gününe Aşgabat eýligäkini Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistana wekilhanalary bilen birlikde guralan çağalar bayramçylygynyň dawaraly açylşy boldy. Çäräni guraýjylaryň hataryna Aşgabat şäher häkimligi, Türkmenistanyň bilim ministrligi, Saglyk goraýyş we derman senaty ministrligi, Bedenteri we sport baradaky döwlet komiteti, şeýle hem Magtymladynaky ýaşlar guramasy çykyş etdi. Teýligäkiň çägine çağalaryň durly ussatlyk tapaklary, döredjilik we sport çärelerine gatnaşyp biljek köp sanly mowzuklaryň meýdançalary we interaktiw zolaklary hereket etdi. Teýligäkiň durly kunjeklerine aýdym saatlar ýanglandy. Tans we saat toporlary, sirk artistleri çykyş etdiler. 2-nji ýylyna Aşgabatda mekdep okuwçylaryny köpetdaň ajaýyp kunjegine ýerleşýän Gökderedäki şeýle hem welaýat merkezlerine çağalar tagaldyş merkezlerine uğratmak dawarasy boldy. Paýtagtdan we ýurdun welaýatlarinden mekdep okuwçylary bezelen awtobuslaryň kerweni bilen diýinjalş merkezlerine bardylar. Gökderede awada milli syýahatçylyk dowlugyny şeýle hem welaýatlarda ýerleşýän çağalar tagaldyş merkezleri diýinjalýan çağalaryň birinji tapgyryny kabul etdi. Bu çağalar diýinjalş we tagaldyş merkezlerine şu ýyl mewsüm üçin ýokary taýýarlyk işler geçirildi. 2-nji ýylyna Aşgabatyň döwletler köşgüni terbiýelenýän we häzirki wagtda Gökdereň çınar çağalar diýinjalş we tagaldyş merkezine diýinjalýan ýaşlara türkmen halkynyň milli lideriniň hemde Gurbanyguly Berdimuhammedow adyna howanarlygy mätäş çağalary hemaýet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň adynyň velosipedler gowşurly. Bu waka ýurtda giňden bellenilýän bütün dünýä velosiped güni münasibetli gurulýan çäreleriň many mazmun taýdan baýlaşmagyny şertlendirdi. 3-nji ýylyna Aşgabatda tegelik stol görnüşinde Türkmen-Amerikan işewirlik geňeşiniň maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň Sowda senaty edarasyna guralan maslahaty ministrlikleriň we puwdoklaýan dolanýyş edaralaryň ýol başçylary hemde Türkmen-Amerikan işewirlik geňeşiniň ýerine ýetirji direktory Erik Suardyň ýol başçylygyna Amerikan işewirliklerinden ibaret wekiliýet gatnaşdy. Maslahata gatnaşjylar ykdysadyýatyň durly puwdoklaryny maýa goýumlarda ýokary tehnologiýalar wagtda iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny täze derejäde çykarylmagy, Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasynda harit dolanşygyny giňeltmek mümkinçilikleri barada aýdyp, ileri tutulýan ugurlarda bilelikde işlemek anyk meýilnamalaryny bellediler. 4-nji ýylyna Aşgabat ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümdary Türkmen Türk toporynyň 9-njy mejlisi geçirildi. Mejlisde guruluş we guruluş terişleriniň senaty, energetika, ulug adyk senaty, owa hojalygy ýaly iki ýurt üçin hem möhüm puwdoklar özara gatnaşyklaryň ileri tutulýan ugurlar bolup durýanlygy bellenildi. Duşukda Türkmen we Türk harit önürjüläriniň iki ýurdun bazarlaryna
beýleýän orny pugtalandyrmak, ugradylýan haritlaryň görnüşlerini arttyrmak meselelerini seredildi. Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetdara Türkmen Türk Toporuň 9-njy mejlisiniň netijeleri boýunça degişli teswirnama gol çekildi. 4-6 iýun aralygyna Aşgabat şäherine Türkmen Tekstil Expo 2026 halkara sergi ýarmarkasy geçirildi. Sergi Türkmenistanyň Dokma Senagat Ministrliginiň garamagyna kärhanalaryň, senagatçylaryň we telekeçileriň birleşmesiniň bu gurda iş alyp barýan agzalarynyň, daşary ýurtlaryň dokma enjamlaryny, dokma senagat üçin boýok hemde himik serişdeleri, çyğmal, gaplaýjy we önümçilik serişdelerini önürji, üpçün edici kampaniýalar ýüze golaý gatnaşdy. Serginiň çäklerine dünýäniň durly ýurtlarynyň dizaynerlaryň gatnaşmagyna halkara moda görkezilişleri, mowzuklaryň maslahatlar we okuw maslahatlar guruldy. Dünýä täzelikleri. Özbekistanyň çägine Kızılgum sahrasyny gowrum 84 kilometr bolan täze emel köprü döredi. Suw howdany Bukhara oblastynyň Peşkun etrawynyň gazly eýlatly ýerinden Demirgazykda öňkü Şurbulak çägeligine emele geldi. Moňa soňky ýarym ýylla kadadan köp gal düşmek hemde Özbekistanyň suw hojalygy ministrliginiň maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegi sebäp boldy. Täze köl Buharanyň meýdanynyň ulydyr we ýurdun ýyry suw howdanlaryna deňdir. Ekologlar sahralyk ýerde köliň döremeginiň hem oňyň hem sebitiň ekologymyny hemde suw sazlaşygyna dörejek üýtgeşmeler ýaly tewekkelçilikli netijelere getirip biljekdigini belleýärler. 2027-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşine hemýeşelik däl agza ýurtlar hökmüne Awstriýa, Zimbabwe, Portugaliýa, Trinidad we Tobago girer. Kırgızistan öz taryhyna ilkinji gezek Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşiniň hemýeşelik däl agzalygyna saýlandy. Baş assambleýada geçen ses berilişikde Kırgızistan bu orun üçin Filippinler bilen ýarışdy. Ses berilişigiň 4 tapgyryndan soňra Respublika Baş Assambleýanyň agzalarynyň zerur bolan 3-den 2 essesini aldy. Ýagny 142 ýurt gollap ses berdi. Täze saýlanan ýurtlar bu edarada ygtyýarlyk möhleti 2026-njy ýylyň 31-nji dekabryna dolýan Gretsiýany, Daniýany, Pakistany, Panamany we Somaliýany çalşar. Sport täzelikleri. Türkmen boksçysy Hursant Imankuliýew WBC Ýewraziýa görnüşi boýunça çempionluk guşagyny gazandy. Tutuluşy 29-njy maýda Daşkentde Huma Arena sport toplumyna WBC Ýewraziýa Boxing Night halkara boks akşamynyň çäklerine geçirildi. Çäre meşhur sport işgärleri, şol sany Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň vice-prezidenti Otapek Umarov hem gatnaşdy. Imankuliýew karşıdaşyny nokaut edip tutuluşy eýýän 1-nji raundda möhletinden öň tamamlady. Türkmen türgeniň karşıdaş profesional derecede 8 ýeňişi, 1 ýeňilişi we 1 deňmeden oýuny bolan boksçy Adam Daça boldy. Tutuluşyk ýarym agyr derejesine geçdi. Geçirilen bu tutuluşyk Imankuliýewiň profesional derejedäki ilkinji titul fewşi boldy. Ispaniýanyň milli ýygynasyny we Barcelona toporuň öňki ýarym goragçysy Andres Iniesta tälimçilik işine başlady. Ol Birleşen Arap Emirlikleriň güýç derejesi boýunça 2-nji diwizionyna çykyş edýän Gulf United toporunyň baş tälimçisi wezipesine bellendi. Bu barada toporuň resmi saýtyna habar berildi. Klub 2019-njy ýylda Dubay şäherine döredildi. 42 ýaşly hünärmen özüniň futbol ýoluny 2024-nji ýylda tamamlady. Ol Ispaniýanyň milli ýygynasynyň düzümine dünýä çempiony boldy we Ýewropa çempionatyna 2 gezek ýeňiş gazandy. Iniesta 2018-nji ýyllar aralygyna çykyş eden Barcelona bilen 9 gezek Ispaniýanyň çempiony boldy. 4 gezek UEFA'nyň Çempionlar Ligasyna ýeňiş gazandy. 6 gezek Ispaniýanyň kubogyny, 7 gezek Ispaniýanyň Super Kubogyny we 3 gezek UEFA'nyň Super Kubogyny eýeledi. Soňky ýyllarda ol Ýaponiýanyň Vissel Kobe toporuny çykyş etdi. Futbolçy hökmünde oň soňky topor bolsa Birleşen Arap Emirlikleriň Emirates kluby boldy. Ene mehriban adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen dolugyna bolsa Türkmen Portal web saýtymyzdan tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.